Öýe zwanok edip, polisiýa çagyryp. Soň indi bu spontum zat dep ýürepdi ýana meň Türkmenistanda tanyşlarym bar, hemme zady bilemen, içinde boltam. Menem interesowat etdim, aýtdym, zwanok etdimden talyp dedim, kara şunaka ýagdaý bar. Pažalsta sen bir interesowat etseňe dogrudanam dogrumy şu bizleri alyp gitjek bolupmyşlar. Şunaka gürrüň barmy dep zwanok etdim soň. Birnäçe günden soň bu maňa zwanok etdi-de mun diýdi-de. Ýok on ýaly gürrüň ýok o. Eger diýä seni alyp gitseler, men liçno özüm gitjek sen bilen diýä. Özüm barjak Türkmenistana. Maralyýam. Men pikirimçe şonakan zat bilen sakladylarmy diýmen. Eger seni alyp gitseler, özüm yzyňdan gidemen. Ýene nime? Şoňa gabahatlar berildimi diýmen diýip pikir edemen oňaýam. Hmm. Ama yazık ya. Dubai yaman apasny ýurt. Dubai'dan yani bir adamı kurtarmak yaman kyn men pikirimçe. Ýo ýaşamany gowy ýurda ta ýöne şular ýa zat burnuň sokmasaň. Hawa. Hawa hawa. Bu zatlara kyn ýöne. Aýdyşym ýaly aňyrda adam hukuklary da ýok. Ondan soň apelýasiýasy, mapelýasiýasy olar ýaly zatlaram ýok. Näçe adam alyndy Dubaýdan. Tim bolее konsulstwanyň, posolstwanyň şikaýaty bolsa, pasportynyňam srogy dolan bolsa, ýapylajak hiç bir şey ýok şo ýerde. O öyle Nelegal galýar Dubaýyň içinde o ta hökman kündüçilik etmek gerekkä şo nelegalyny tutsa-da gön deport edip goýberýär Dubaýa. Ta wagt hem berenok 2-3 günden soň bar çyk ýa bir hepdeden çyk. Tutduň gön ýörediň. Aňyrda soňam pul bilen çözülip bolar ýaly mümkinçiligem ýok. Düşündiňizlermi?